Salam hormatly watandaşlar! Eý Tentuş baý! Sen o wagt 13 ýaşyňdady bi assosiasiýa açylanda. 1994-nji ýylda. Oň birinji prezidentem Geldi Käriz. Sen şo zatlary öwren bu halkyň öňüne çykýan bolsaň. Ol ýanyňdaky pyssaryp oturanlaň hemmesem bilýändir ony. Sen itleň eýesi dämi-ow sen? Sen düzüwli atam münüleňoga. Maňa oň üçin bar-a ýanyňda durmak men suratyňy görsemem bilýän-ä. Hä, bir eliň bilen bukulyp çyk tutup dursuň. Syçak. Gorkýan. Ol sen bar-a atşynas bolmadyk ýagdaýyňyzda gelip bärde hakly satyp otyrsyňyz. Halkyň saýlamadyk ýerine prezident bolup ýörsüňiz. Utanaňzakmy? Hä? Pidr hakyky siz syýasy pidr.